Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Habermizin 2023 yılın 4. dekabrına qısanına. Jemi 12 000 manatlık pul bayraklı Arkadağ şehri Ilham Gözbaşı şıgarı bäsleşigi jeblener. Türkmenistan, İran bilim ulgamında xizmatdaşlyk, dünyanın en täsirli zehnanlary. Arkadağ toporu çempionyalı haberleri yetirýäris. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa haberlerimize has geňişleýin geçelim. Jemi 12 000 manat pul bayraklı Arkadağ şehri Ilham Gözbaşı şıgarı bäsleşigi jeblener. Bilişiňiz ýaly Atavatan Türkmenistan halkary jurnaly tarapyndan Arkadağ şehri Ilham Gözbaşı ady bilen şıgyr bäsleşigi yglan edilipdi. Bäsleşik Türkmen halkynyň milli lideriniň başlangyjy bilen gurulan Arkadağ şäherine bagyşlanyp guruldy. Şıgyr bäsleşigine ýurdumyzyň dürli künjeklerinden döredüjilik işgärleri, talipler hemde şıgyr döredüjiligi bilen gyzyklanýan ýyllaşlarymyz uly gyzyklanma bildirdi. Köp sanly goşgular redaksiýamyza gelip gowuşdy. Şolaryň arasynda emin agzalar tarapyndan faýlanyp alynan goşgularymyz saýtymyza ýerleşdirildi. Şeýle hem bäsleşige hödürlenen şygyrlary video ýazgy hökmünde okudylyp, şu ýylyň 5-10 dekabrynda Atavatan TV YouTube kanalyna, Atavatan Türkmen Instagram hasabyna hemde atavatan.tv.com saýtyna ýerleşdirmek meýilleşdirilýär. Şoňa laýyklykda bu bäsleşiň ýeňijilerini kepgitlemäň usuly şeýle görnüşde amala aşyrylýar. Emin agzalarynyň baha bermeginde 20 göterim. Atavatan TV YouTube kanalynyň tomaşa edilen sany 20 göterim. Atavatan Türkmen Instagram hasabynyň tomaşa sany 20 göterim. Atavatan.tv.com saýtynyň tomaşa sany 20 göterim. Atavatan Turkmenistan.com saýtynda okulan sany 20 göterim. Bayraklar 1-nji orun 5 000 manat, 2-nji orun 3 000 manat, 3-nji orun 2 000 manat. Iki sany her biri 1000 manatlyk emin agza. Agzalaryň ýörite bayrak hem göz öňüne tutulýar. Bäsleşiň himayetkarlary hökmünde Makul Hyzmat Terjime Merkezi hemde Atavatan Danışmanlyk Terjime kampaniýasy çykyş edýär. Bu şygyr bäsleşigini dekabr aýynyň ahyryna jemlemek göz öňüne tutulýar. Türkmenistan, İran bilim ulgamynda hyzmatdaşlyk. Türkmenistanyň Saparmurad Ataýç Niyazov adynaky Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň wekilleri İran Islam Respublikasynyň Gurgan Owa Hojalyk Ilymlary we Tebigy Ferişdeler Uniwersitetinde saparda boldylar. Bu barada halkary habarlar merkezi habar berýär. Saparyň başynda iki ýurduň degişli ýokary okuw mekdepleriniň arasynda iki taraplaryň duşuşy geçirildi. Gepleşikleriň dowamynda iki ýurduň degişli bilim edaralarynyň arasynda gol çekilen hyzmatdaşlyk boýunça özara düşünşmek hakynda ähdnamany durmuşa geçirmäge degişli meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Saparyň çäklerini Owa hojalygyndan yetilen sepketlere bagyşlanan fergi guruldy. Şeýle hem Türkmen wekilleri Gurgan şäherindäki innovasiýa merkezine aýlanyp gördü we yerli häkimiýetiň wekilleri bilen duşdy. Türkmen wekilleri Sewitiň Owa hojalyk meýdanlary we ýyladyşhanalarına baryp görüp maglumat aldylar. Dünýäniň iň täsirli zehnanlary. Büyük Britaniýanyň The Financial Times gazeti 2023 ýylyň iň täsirli zehnanlarynyň sanawyny dizdi. Oňa aktrisa Margot Robbie, aýdymçy Beyoncé hemde Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen ýaly ençeme fiýafat telekeçilik sunugat we beýleki uğurlardan zehnanlar bar. Şeýle hem bu sanawda ýazyjy Barbara Kingsolver, dizayner Phoebe Philo, Hind aktrisasi we aýdymçysy Aliya Bhatt, General Motors kompaniýasynyň baş direktori Mary Barra, Şwitsar syýahatçysy Karin Keller-Sutter ýaly öňde barjy zehnanlar hem orun aldy. Sanawda emeli aňlugymynda öňde barjy OpenAI kompaniýasynyň tehnologiýalar boýunça direktori Mira Murati, şol sanda Britaniýa neşriniň finçilary Nigeriýaly ýazyjy Lulu Shoneyni, Amerikalı aktrisa Fran Drescher, Ernst & Young maslahat beriş kampaniýasynyň baş direktori Janet Trankelli, Yaponiýanyň azyk kampaniýasynyň baş direktori Makiko Ononi hemde Wenger alimy Katalin Karikoni bu sanawa goşdy. Arkada topary çempion. Arkada topory tarihte ilkinji gezek ýurdumyzyň futbol çempionatyny ýeňiş bilen tamamlady. Bu topor 23-nji tapgyryň çäginde Nusoy stadionuna geçirilen duşçukda Altınasır toporundan 4-0 hasabyny üstün çykyp
çempionluk derecesini kazandı. Bu barada Futbol Federasyası haber verdi. Nufay stadionuna geçirilen duşun ilkinci minutlarında hücum futbolunu öňe süren arkada topar Velimrat Ballakov'un hem Didar Durdiyev'in gollary arqary karşıdaşından uly hafap bilen üstün çıktı. Şeýlelikde geçirilen duşluklardan soň 60 tutuk toplan arkada topar bu awraýy çempionatyň tamamlanmagyna 4 tapkır galyny eýe boldy. Toplan 44 utuğu bilen yarış tertibini ikinci orna yeleyen, altınafır toparının birinci orna bolan mümkünçülüğünü yitirenligini bellemek gerek. Arkada toparının şu mevsimden başlap yurdumuzun futbol çempionatına çıkış edip uğranlığını bellemek gerek. Türkmenistan'ın Futbol Federasyası arkada toparını gazanan tarihi yeňişi bilen gutlaýar. Futbol çempionatımızın 23. tapkırı 4. dekabrda Şahgadan bilen Merfin toparlarının arasyndaky duşluk bilen tamamlanır. Hormatly tamaşaçylarymyz, faýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem saytymyzyň COP28 metan zyňyndylaryny azaltmak üçin 1 milliardlyk gazna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň işebirleri Türkmenistana gelerler. Ahal topary Al-Ayn toparyny kabul eder. Türkmen Turgany Grand Slam yarışynda birinci medal gazanýaly başga da köp sanly habarlary Atawatan Türkmenistan halkary jurnalyň Atawatan Türkmenistan.com saytyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.